Salam elek, sunwatyma, hormatyma, gepleşigimiziň mehriban müştaklary. Sunwatyma, hormatyma, gepleşigimiziň edýän müştaklaryna biz şahanlarlyk, bagtyarlyk arzulap, bir-de gepleşigimizi başdan başladyk. Sizem soňra çenli seýnetmäne hoş geldiňiz diýär. Mehriban onlar, bilýänsiňiz, biziň gepleşigimiz öz müştaklar üçin öz ömrüni sunwaty örklen, sunwat wekilleriň sunwatyndan söz açýan täsirli gepleşikler bilen ýaýlymda siziň bilen diýdarlaşýar. Eýsem siz pikir edýäňizmi? Biziň gepleşigimiziň şuň hormatly mehmany kimkä? Siz bilen tanış etsem, ol ussat, ol halipa, ol hem öz aýdymlaryna sadanarlyk edýär, bir näçe şägirtleriň halipasy. Gahrman arkadagly serdarly döwrümizde watanymyzyň şeýle döredilýän mümkinçiliklerini wasp edýän bagtly aýdymçy Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Saparov. Akmuhammed halipa hoş gördük gepleşigimizde. Toğundan içeriden mey, dey hoş ettin meni şolmey, arlavacım qanadı dey, başlarım kuyteyen lele, başlarım kuyteyen. Dağın eteğinde, bütün şehrim aşkı var, fen qonmaq eflefen, toprak bağlardım. Sen kaya kuytesem, yaprak olurdum. Ine şu gün siz bilen gepleşik taýarlap, müştaklarymyza ýetirmek bize nisip etdi. Sag bolsun aýdýas. Köp menem size sag bolsun aýdýan, o ýatlap çagyranyňyz üçin öz müştaklarym bilen duşmagy bulamada taýýar. Sag bolun. Halipa, ilk bilen gepleşigimiziň başyny biziň gahrman arkadagy serdarymyzyň sunwatda döredýän mümkinçilikler hakynda başlaly. Gepleşikden öňürti siz bilen birazrak bir taýýarlyk işlerini geçemizde her demňizde Allaha şükür edýäňiz. Çünki men bagtly ykbalyňyzyň şeýle bagtyar döwre, bagtly döwre, gahrman arkadagy serdarly döwre gabat gelen üçin siz öz ykbalyňyzdan, sunwatyňyzdan, öz döwrüňizden alkyşyňyz şeýle bir çäksiz. Indi şeýle sunwatymyzda döredilýän mümkinçilikleri öz senaly kelamydan eşitmek bize ýakymly. Aýdymlarymyzdan diňleýärler paýtagtymyzyň gözelligini, bu zatlaryň hemmesini dünýäde inni teleýaýlamy usulen görýärler. Bu zatlaryň sakatyny hormatly arkadagy serdarymyz, aýdymçy sagannalara, sunwat işgärlerine, ýazyjy şahyrlara mümkinçilikler döredip, olary ýörüýte studiýalarmy, täze tehnikalarmy, faz gurallarmy, haýsy birini aýtsaň, hemmesi biziň ýurdumyza geldi. Hormatly arkadagy serdarymyz köp sag bolsun aýdýar. Syňjan sag bolsun, başy dik bolsun, ýoly ak, ýoldaşy hak bolsun, alyp barýan il bähwitli, halk bähwitli işlerini, ýurt bähwitli işlerini, ilm adamy ähli işleri amalaşdyr. Sağ ol size arkada, Feýlagyna hormatyňy terpaýma, size köp alkyş aýdýar arkada, watan hakda aýdyp saat çalar, merteben beýgelsin belemden alsın, gül watanyň şanysy, bir günüň ykbalysy, bütün külli Türkmeniň beýik arkadagysy. Dilegim nefrime, elçeğime geçen beýik
Yedi arkana dayan Madan Türkmenliğine boyutun yandiyin Mağıtın guli kemine Moğollan epekti var oğlu Siz halkımın büyük er oğlu Gül vatanın şanıtı İlgünün akbalıtı Bütün külli Türkmenin büyük arkadağısı Ömrümüz uzak olup olsun Sarpanız din elime dolsun Yollarım ak olsun ak bağıta yetsin Bağıtı yar bu nesiller Yollara devam etsin Ömrüme şan vatanım Gül vatanın şanıtı İlgünün akbalıtı Bütün külli Türkmenin büyük arkadağısı Gül vatanın şanıtı İlgünün akbalıtı Bütün külli Türkmenin büyük arkadağısı Gül vatanın şanıtı İlgünün akbalıtı Bütün külli Türkmenin büyük arkadağısı Bu neçe yaş aydımçılar emele geldi. Yamaat kazanan artist aldı. Halk artist aldılar arkadağımızın elinden. Hormatlı arkadağlı Ferdarımızın elinden. Bu sondur ya. Sebebi Halipa öz şagirtlerini teleyayılımda dinlep oturanı gör ya onun hareketlerini, koşkularının sözlerini, ondan yanına gelip Halipa Sulaydımın sözlerinin şöğrünü ayrık olupdur, fazını ayrık olupdur diyene bana onların azıcık yetmeyen yerlerini düzeltmeye de katansa düşüyor. Yani duygusan başkadır Halipa. Duygu başka neme de bir bağıtlılık duygusu var da. Yani yıllardır aydımçılar öz Kovdörden aydımları var orada, saatları var orada. Tele yayılımın öz tapı var ya. Özleri barıp çağırıyorlar. Gel bizim bayramçılığımıza çıkışın. Gelin ha bizim konsertimizde çıkışın. Şagirtlerim, halipalarım, önde bir razı. İki oğlum var, ikisi aydımçı oldu. Aydım aydiyalar. Enatanın ingulardığı perdendinin ilhalar vatan tüyücü olmağıdır. İnsan öz sayla valankerinin öz dogamatına perdentlerine görmeği insanın durmuşta ingul maksadıdır. Ene Halipanın bugün öz kesipkerini, öz dogamatlarının dogam ediyenin hakkında buysancın beyan edenini gözünün bağıt uçğunlayadı. Çünkü enatanın arzuyu öz perdendinin sayla valankerinin hakiki ussadı olmağıdır. Şimdi bizim aydım saat estrada gelemez. Estradada köp aydımçılığın direği Türkmenistan'ın halk artisti Özelli Tekayip. 70. 80. yıl aralıkta men özümem in qoğurup dinleyen aydımçının bir yerdi. Onun yankı Türkmenistan'ın halk artisti Arne verdi, Attanıp. Yani görüneyece şairler. Ägirtler de var. Şairler devam ettirip geliyor. Yine şolur, yine yankı deyişin yali. Benim halkın arasına tanıp başladım. Halipa şiirde sözüňizden bölýän gelini yankı öz aýtışyňyz ýaly bir açyk ýa-da dolanaly. Siz sunwatda yankı aýtışyňyz ýaly töleme ençeme ýyllap sahnalanmadan bedegi toýmadan wasitçisi bolup bersiňiz. Bir sunwata gelen ýyllaňyzy ýatlaly kimler sebäp boldy? Sunwata gelmeňize we şul kär saýlap almaňyza size näme itergi berdi? Aydım sazı bolan söýgü. Yani ondan
Aydym sady bolan, söýgün bolany bilenim. Ekin. Aydym söýýän käne. San kän aydymy sady gowurýar. Ýöne ol bir ýürekden bir insana berilmeli mi kadýan? Şol bar işin sen aydym bilen fason ot bolmaly. Ya tutmany öwrenmeli, ya tutman aydym aýtsaň aydymyň hiç tagamy ýok. Ya tutulup bolan aydylan aydym on başga ýerine düşýän başga. O kawa aydylan aydym başga bolýar. Ağalar aşygam, men saňa bende. Näme kılay diýseň ygtyýar sende. Elime ters halka aýagyma künne dözer bolsaň, sal başyňa dönegin. Jerennek bökersen goluňda alma, sen meni gullersen ahyma galma. Aç ýüzüň göregin, menden uyulma, maňa garap gül başyňa dönegin. Yıllar akılarım, dinle sözümü sever yarım. Kara gülküm örmerim, taşlarım kuyuzeyenlere, taşlarım kuyuzeyen. Nice yıllar akılarım, dinle sözümü sever yarım. Kara gülküm örmerim, taşlarım kuyuzeyenlere, taşlarım kuyuzeyen. Dolanayım, yeryüzünde yoktur tayım. Yılgıramda bolmulayım, dişlerim kuytuyenlere. Ey tuğundan içirdin mey, ey hoş ettin beni şolmey. Kallabacım kanadı dey, kaşlarım kuytuyenlere, kaşlarım kuytuyen. Ey tuğundan içirdin mey, ey hoş ettin beni şolmey. Kallabacım kanadı dey, kaşlarım kuytuyenlere, kaşlarım kuytuyen. Aşık oğlun ahım çeker, yatlap yürek bağrını yakar. Hisse dahanleri şeker, dillerim kuytuyenlere, dillerim kuytuyen. Aşık oğlun ahım çeker, yatlap yürek bağrını yakar. Hisse dahanleri şeker, dillerim kuytuyenlere, dillerim kuytuyen. Dolanayım, yeryüzüne yoktur tayım. Yılgıramda bolmulayım, dişlerim kuytuyenlere. Ey tuğundan içirdin mey, ey hoş ettin beni şolmey. Kallabacım kanadı dey, kaşlarım kuytuyenlere, kaşlarım kuytuyen. Ey tuğundan içirdin mey, ey hoş ettin beni şolmey. Kallabacım kanadı dey, kaşlarım kuytuyenlere, kaşlarım kuytuyen. Dolanayım, yeryüzüne yoktur tayım. Yılgıramda bolmulayım, dişlerim kuytuyenlere. Ey tuğundan içirdin mey, ey hoş ettin beni şolmey. Kallabacım kanadı dey, kaşlarım kuytuyenlere, kaşlarım kuytuyen. Ey tuğundan içirdin mey, ey hoş ettin beni şolmey. Kallabacım kanadı dey, kaşlarım kuytuyenlere, kaşlarım kuytuyen. Dillerim kuytuyenlere, dillerim kuytuyen. Mektepde okuyakan benim bir aydym saz muallimy vardy.
Täşli Gurbanowdy. Şol bize ýa tutmany öwredýärdi. Eger aýdymçy boljak bolsaňyz, kim aýdymçy bolmak isleýän bolsa, ýa tutmany öwredýärdi. Bir goşgyny dollugyny bererdi bize. Şäkit öýde oku, ertir gelip maňa ýatdan aýdyp berdi. Täze pikir döredýänler belki şey adam bir zada köp ýatlaber. Neme de ýaşlykdan şu öz ýat keşliğini işletmeyeni öwrenseň, soň şu ýat keşlik gitdigiçe giňýär. Neme ilmdarlaryň aýdyşyna görä ýat keşliğiň düýp mekany bir suw çeşirilýän şaryaly, sen onu näçe üfredinçe ulanyp gidip otyr. Gowrum giň. Gowrum giňek diýär. Şunu okap gördüm da o. Adam şol muallimimiz bize şu goşgyny na ertereçel ýat tutup gelýärne 5-6 sany okuçylaryň içinden men 5 ýyl galýadym. Şägin men hiç bir feterine ýatdan çykarman okap berýärdim. Demek siz onu edebiyat aýratyn söýýän eken. Edebiyattan men okamda da ta okumy oturýançan 5'likdi. Şu muallim edebiyattan bir klasik tarapdan, geçmişten, tarihten bir zatlar gurrun berse, okuçylar ertir sizem kitapdan okaňda men ertir şu sapakdan sorajak diýenni men o sapakdan ertir ýokman gyzygyp özüm söýüw bilen okap taýýarlyk görüp gelip diýişinden hem gowy edip okap berýär, dätden aýdyp berýärdim. Ana şu aýdym sady ýanky şol meniň ilkinji muallim Täşi Gurbanow maňa ýat tutmany öwretdi. Olam maňa aýdym sady soňgatda iň gerekli zatlaryň biri boldy. İlkinji şygaryňyz bopdurdy şu. Ol sebäbine toýlary baramyzy ýatdan gatykän aýdym aýtmaly. Okap aýtsan hiç aýdymyň mawy ýok. Bir şähertleme şey öwretdim. Mermedama studiýama gelip aýdym ýazanlaryna. Aýdymy aýtjak bolsaň studiýada. Öýde gowy edip taýýarlyk gör. Goşgusyny ýat tut. Gözüňi ýumyp aýt. Ýüregiňden çykar şu sözler. Sen duýgaýdan okda halipa. Ýalňyşmajak bol diňe pikirlenýär. Men okap aýdan aýdymçyny dinlesemem bilen okuryp aýdym. Sesimden duýýanys. Belki halipa siz şoň üçin her bir aýdymyz halkyň ýüreginde ýaşaýandyr. Sen özüňizden, onu küsüňizden geçirýäňiz we Gahrman arkadamydam diýer, ýürekden çykan söz ýürege barar diýe. Aýdymyň sözlerini özüň düýp manysyna düşünip aýtmaly. Söýgü arada bolsa da şu aýdymy şoňal aýdanynda şol aýdym ýokman dinleýijiniň kalbyna barýar. Wekin bar bolsa aýdymyň manysyna düşünýär. Halipanyň berýän gurrunlarynyň çeň tutsaň, oň durmuş tejribesiniň ýetikdigi aýdym görünüp durdy. Çünki her bir berýän soraglamaza ustadlyk bilen tymsallary, bolan wakalary, okan gyzykly wakalaryny Halipa şeýle bir içen gurrun berýärdi. Halipanyň diňe bir öz ustadlygyny, onuň ýerine ýetirýän aýdymlaryna del, berýän gurrunlaryna hem aňmak bolýardy. Şalyapyn aýdymçy dünýä berli, operan aýdymçy. Sahnada aýdym aýdyp oturan şeýdir. Oň sesi şeýle bir güýçlükden ullakan faýdam ýok kaptanna bir çarak gerek garba. Arganiýa bir dak bolmaly. Şeýle güýçlü sesi bilen aýdym aýdyp bolýar bolyn. Öňkü hatarda oturan dinleýijileň biri çydaman ýerine turup sahna çykýar. Sahna çykyp menim şalyapyn bolasym gelýär diýär. Onuň şalyapynym wagt zordan şalyapyn boldy. Sen maňa meňzejek bolsaň kim bolarsyň? Maňa diýen manysyny görýärmi? Şol sunuwda näçe ähmet goýmaly. Täkidelik bolmaly, ýüreg aratsalyk bolmaly, dogruçylyk bolmaly, ýat keşlik bolmaly, geçirimlilik bolmaly, bagyşlamaly, bagyşla diýmeli. Hemmeti bolmady hakykaty otýşgarny. Aýdymlaryňam şoňa aratsa bolmaly, ýüregiňden çykýar. Yani edir şuna şasara bereýinlik durdy. Mene bilen siziň ustadlygyňyzda şu aşyk aýdyň perde de şeýle bir gowy jümleler we da sunwat diýe edil nerese çagan kalby ýaly bolmaly diýdi. Şu diýmek bilen sunwatyň bir pekligini aýdýar da, ine Gahrman arkadamyz bolsa sunwat kalplar tämirleýär diýer. Arkadagy serdarmydam sunwat kalplar birleşdirýär diýer. Nähilek bir dünýä gymmatyna barabar sözler de şuňa ödem. Gaty dogry aýdylan sözler. Aýdymda söýgü arada aýdýan bolsam, seniň gözüňde söýgüniň ogy ýanyp durmaly. Yüz geçmeli, ýani ýürekden çykmaly.
Sen söýü barada aýdym aýtjak bolsaň, söýen hem söýlen bolmaly. Sen söýmedik bolsaň. Çyn söýgün söýmeli. Magtymly Pragadan. Dana sözler aýdymlar. Şol dana sözler aýdymlar aýdanda senin ýüregiň şoňar dana bolmaly. Yine bolanok. Dowam edip duran gepleşigimiziň şu ýerine Ak Muhammed Halipa aýdymyň içinde ýaşamak üçin aýdymçy esasy näme üns vermeli we näme ünsün düşürmeli dällip bereň diýip duran sowalymy edil aňan ýaly şeýle jogap bilen dowam etdi. İçine girdiler. Köp aýtdylar. Entek taknaçyklar. Köp aýtdylar. Gollayan Halipa şu pikiriňiz menim. Gördüňe sen üçin aýdym. Beni häzirim ýazmadan gözüme ýaşadyk aýdym. Şol aýdym bir ýerine ýetirip berseňiz. Mene baş. Mehribanym, senden ruhsat soraýyn. Mehr bilen habar sormak mümkinmi? Ýene de bir zady soraýyn senden. Söýgü söhbetina gurmak mümkinmi? Edil Mejnun kimin ýürekden söýgän. Dözi gelip elmadam aşkyny koýgan. Ýansamam edidim, diňe sen diýän. Saňa kalpda barym aýtmak mümkinmi? Ene dostlar men ýene ýolar wana şol gyýdan aşkyna däl diwana ol gyýdan garaby şerender föde men ol gyýdy görmekem do bilmerim ol gyýdan garaby şerender föde men ol gyýdy görmekem do bilmerim bu dünya gerimden dine senin üçün bu dünya gerimden dine benim üçün benim bu bektöýüm dine senin üçün benim bu bektöýüm dine senin üçün
Muhammed Halipa, sizin sunuwatyňyz barada, sizin dörejeliňiz barada söhbet edýäs. Sizin aýdymlaryňyz elmede ama bizim yüreklerimizde şunky döredilen aýdym ýaly ýaşaýar. Eýem sizin 30 ýyl, 40 ýyl bäri ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz edel 3 minut, 4 minut mundan öň döredilen aýdym ýaly mı dama gyzgyn garşylanýar. Ödem aýratyn belläsim gelýän zat, sözlerim, owazam, sadam has ýatda galjy. Bul muşdoklar gazanmagyň bir sirmi? Ya başka bir berip biljek jogabyňyz barmy? Jogaby munyň sizin aýdan soragyňyzyň içinde. Ýanky aýdym saz barada köp gürrüň etdik de. Kompozitor adyny aljak bolsa, aýdym döredip. Şol kompozitor şo goşgyny menki bu goşgy diýen ýaly edip aýtmak. Özüňden ele gedip geçirmeli. Owa, meniň kän aýdymlarym bar. Şonu mysal üçin goşgyny ýazan şahyrlar soň maňa aýdy, "Ak Muhammed, inni bu goşgy senki." Kimden sordan planyň aýdymy, Ak Muhammed Safaryň aýdymy diýip aýdýarlar. Hoşo isim tepelep bahar geldi. Elbette bu ýylyň bahary adata baharlardan has başgaça diýesim gelýär, çünki bu ýyl arkada serdarly bagtyar ýaşa ýylynyň ajaýyp bahary. Bu baharda ýaşlyk bar, bu baharda söýgü bar. Yıllar aylanýar, aýlar dolanýar. Bu odan ýurdumyzda, bu gözel ýurdumyzda bahar bayramy giňden tutulýar. Ähli vilayatlarda, paýtagtymyzda, ähli kina konsert zallaryna bizimle şagirtlerimiz var, halipalar var, çykyş ederler. Yaranlar Prag elinde, yar onu ağlar men munno. Ayrılıp yar cemalından, yar onu ağlar men munno. Leyli Mecnun'un yarani, senem garibyň sorani. Gözünü açıp görünü, yar onu ağlar men munno. Yer yüzünü pıgan eylep, gök yüzünü duman eylep, gözde yaşın rowan eylep, yar onu ağlar men munno. Dillerim lal bolup bu gözüm görmedi. Candan artık yadığı töbüğün bolmadı. Bigüne öldürüp veyran eyleme. Candan artık yadığı töbüğün bolmadı. Bigüne öldürüp veyran eyleme.
Başgalada uly ýaşly adamlar amma da siziň aýdymlaryňyz ýanglanana teleýaýlym öňüne barýarlar. Sebäbi olaryň ýaşlygyny ýatlaýan aýdymlarym siziň dörejeligiňize gatken. Indi halipa şolar barada durup geçeline. Şuň günü şol aýdymlaryňyzyň isleg bildirilmegi ol siziň sunuwatyňyzyň bir jadalayjy güýçdügi. Muştaklaňam ýüreginde şol jadalayjy güýjüň hiç ýer güýjüni ýitirmän şuňa çen saklanmagy. Ta ejemiz kakamız siziň şol bir näçe şirýen aýdymlaryňyz ýa bir näçe aýdymlaryňyz bada bar. Mundan bir näçe ýyl öňkü döreden aýdymlaryňyz şolaryň ýaşlygyny ýatlady. Aydymy özüm üçin ýazýar ilki. On tamam ýany ýoldaşyma diňleýän ilki bilen. Ilkinji diňleýijiňiz. Her aydymy döreden tamam halka ýetirmäň öz wagty bar. Ha, elbetde. Käbir aydymy döredip halka ýetiren soň biraz wagt gerek. Dinlenmeli olur, aile için emme yankı diýişiňiz ýaly maşinalaryň içinde dinlenmeli. Ol hemme ýerde ýanglanýar. Olur diýmeli o. Gatygy taýýarlyk görüp janyň teniň bilen ýapyşyp şol aýdymyň başyndan aýagyna çelli teniňden, ýüregiňden geçirip ondan bolýa diýen sözi alyp bilseň, ondan halka dinleseň bolýa. Halipa şol metduat sahypalarynyň birine şu dünýä alamlarynyň bir sunuwat barada ýazan tetrine gabat geldimde. Sen haýsy ýaşda bolsun, niýe döreden aýdymyň 7 ýaşly çağadan başlap diýe 70 ýaşly goja çeni täsiri bolmaly. Egerde şol täsiri gördüňmi, şol hakyky aýdym diýe. Ine siziň eserleriňiz hem aýdaýyn men ýüzü götürüm şeýle. Gaty dogry. Ama misallar bar. Men toy bayram çaklaryna baramda çağalar aňyrdan ılgap çykýarlar öňüme. Razi men bu dünýäden ýa bilmen bilýärem ýa şerina hökmaniyatda çykýarlar. Şol aýdym diýmek şo ýanky diýişiňiz ýaly ýerine düşen aýdymlar bolýar. Ullun kiçägi. Halipa şolam ine sunuwat ustatnyň bir ustatlygy da Öz gulagyň bilen eşitende hasam işine Jogapkärlik bolýar. Ähli şagirdlerime de şeýle dowam etdirin. Aýdym döregiňizi howlukmaň. Sözüniň sadyryň üstünde işlän. Bir dinledin, halipa dinledin. ýa bir öz bir dinleýijiňiz bar bolsa dinledip görüň, halkaýa aýratmaň. Aýtdynlar öz kemçilikleri ýa kritik. Onuň olaryň düzetdi, ondan halka ýetirdi. Habarym ýok, öz ýylymyň içinde aly gözli bir perizat bar eken. Gümüş guppo altyn goza saçynda düzüm sallanyşyp dur eken. Aly gözüň elem jahan erider, Guran sözüň şirin jana däridir. Öýle bir aly göz appak peridir, odal başda bize gerek ýar eken. Öýlerim ýatlaýan gollarym galgat Garaşyan tenayım diyen sözlerim Men sana karadım karan yerlerim Kalıptır uzakta nirde sen nirde Men sana karadım karan yerlerim Kalıptır uzakta nirde sen nirde Kalıptır uzakta nirde sen nirde Söýülüm garayandaştan Geceler ukmaman gözlerim yaştan Boytonda yedidim
şofey nirde sen nirde aşık men söylerim nirde sen nirde Edir Halipa şeýerde bir soraw döredi. Käbir aýdymçylar bolýa, günne bir aýdym dörediýärler. Käbir aýdymçylar bolýa, ýylla bir aýdym dörediýärler. Ine sizin ýanky öz sözleriňizden uralsak, siz bir aýdym dörediýäňiz ýöne 1 ýyl, 10 günem del, eýe men gaýçyňa 40 ýyl bäri ýüreklerde ýaşaýar. Ine şoň syram diýmek bir eseriň üstünni köp zähmet siňdirmek. Olam bar. Ol diňe şowsuzlygy baglandy diýmek. Şuwa toýlarda aýdyp berelerim bar da aman ol. Ha. Ortam ýanky ýa-da salsak ýandym ýar. Ya bir böleň gitse ýary. Bari. Şol aýdymdyr. Ýüregime gelip bir tarada aýdýadym. Meniň bir bolmady goşga dörden aýdym bar. 3 ýyllap saýdym gözledim. Şoňa ýaly uzagy çekýänlerim bolýar. Bagyt näme diýen aýdym bar. 6-7 ýyl sürdü oň halka çıkarmak üçin, yetirmek üçin. Şonça wagt üstünde işledin. Onu tapmaly ýerine getirmeli. Onu näle aýtmaly aýdym. Näme bir zat yetenok mu Halipa şan Yok, dinlämiz? aýdymyň sözüniň manysyna görä saat tapmaly. Terbiýe beriji sözler barada aýdym boldy. Onu saatyn tapmasaň onuň manysy barmýar. Adam terbiýeleýiji bolmaly. Onu saatına tanystan federal saat etdiň sözlerim agramly sözler bolsa bolanok. Ya agramly saat bolsa sözlerim ýeňiljek bolsa olan bolanok. Şonuň hemmesiniň gawadyna getirip bir ýerini tapmaly. Şu pikir hemme ägir halipalarda bolýar diýen. Şahir Kerem Urwan Nefesowyň Tomos ýazgalary adly bir kitabyna da ýazypdyr edir şoň ýaly. Şol taýmaz baba poemasy bar, şonu diýede. Şoň diýe bir setrini döretdim diýe. Aýlansaň da müňläp owany tapmarsyň sen taýmaz ýaly babany diýip ýazdym diýe ýöne. Şoň üstünden 12 ýyl geçiripdir de. Bir zat yetenok edilýän siziň aýdyşyňyz ýaly diýmek bil halipalaryň ählisine şu pikire uýýan bolmaly. Dogry gözlegde bolmaly. O sen men ina oňardym döýerseter ýazdym diýip çykarmaly. Ýumuşajyk sözler bolmaly. Yaman adamyň ýüregine bir barıp inçe damarlarına değen sözler tapmalı. Eyvoyen neler düşünün şoňa Ýene görsem ýa-da gaýda dilem o Eyvoyen neler düşünün şoňa Ýene görsem ýa-da gaýda dilem o Ýanlaryň odumandan geregem Ýanlaryň odumandan geregem Ýüregimiň sözün aýda dilem o Ýene görsem ýa-da gaýda dilem o Ýa-da salyp saýra näzli bir beli Aýlanyp daşyndan söýdüm sen göli Ýa-da salyp saýra näzli bir beli Aýlanyp daşyndan söýdüm sen göli
ýüzüňden, oğudan sen sonam şimdi gıybından, bardan seni soram senin aýybyňdan, oğudan sen sonam şimdi gıybından, aşık olan koyar bolun nädimden, aşık olan koyar bolun nädimden, nädimden koyanım ayda dilem o, seni görsem uyda kayda dilem o, yan yan ben odamdan gerelim, yan yan ben odamdan gerelim, yüreğimin tedin ayda dilem o, seni görsem uyda kayda dilem o, yüreğimin tedin ayda dilem o, seni görsem uyda kayda dilem o. Lenteden birden bir ajaýyp aýdymyz var, şunu söýüp diýip. Zat Şahirimiz Atamrat Atabaýewiň sözlerine döreden ajaýyp aýdym. Bak şol aýdymyz ýanglananda bir ýüreti siziň dinleýijileriniz hem şonu köwüsülen gaýtalama başarýarlarda. Çyn söýügi diýen goşgyny ilki goşgusyny dinledim ben. Gepleşgimiz geçen sanada Halipa şu barada durup geçdik. Ekin Şahirimiz Atamrat Atabaýewiň goşgusyny dinledimde gözüme ýaş gelen özüm duýman galypdyr. Sebebi söýügi barada köp ýazylýar. Köp ýazylýar. Ýöne edil hemmet beýle bir ýerine düşen goşgy. Ýürege baran. Yürekten ýazylan goşgy. Gece onu işledik. Hani şeydim çan söýgü diýen aýdym dünýä ýyny çan söýgü. Awa bir 21-nji asyryň başynda meniň repertuarymda başga da bir näçe aýdymlarym bar bolan ýöne çan söýgü hasam Başgaça. başgaça. Sen uçmak Ben istedin. uçmak olardım. Sen kanat Kanat olardım. Halipa şol aýdym dogrudanam siziň dörejiliňizi şu 18-nji ýyldan soň şol aýdym täzeden bir öwüşün berdi. Ýalňyşýanmy, alalaşýanmy şu pikir bilen. Meniň repertuaryma edil laýyk gelip tüýüs bir kanat ýaly ýene romanlaryň dörden aýdymlarymam ýygyny alyp götürip. Şol aýtjak bolmagy. Olam Halipa şol Şahir Atamrat Atabaýewiň sözleri siziň owazyňyz bilen şu saz bilen utgaşyp çyn söýüp aýdymy diýip aýdyp biljek. Öz deňduş soralam benim oturup birine siz bilen gepleşe geçjekdigim hakyna gurrun edemde şu gyýyllaryň biri diýip de ýadyňa düşýärmi geçen ýyl halkara 8-nji mak bayramçylygyna şu Halipa diýdi çyn söýüp aýdymy ýerine ýetiripdi diýdi. Şonda zalyň içinde oturan adamlar Halipa bilýäňi de 7 ýaşlardan başlap 70 ýaşlargacha diýenanlarymyz we şolaryň ählisine siz dogrudan bir özüňiziň bir halipalyk söýgüňizi paýladyňyz. Çağa ene söýgüsini, ene çağa söýgüsini, ýar bir-birine, insanlar watan söýgüsini diýmek bizi şu dünýede ýaşadýan söýgü. Şu ýerde şol goşgyň döreden Atamrat Atabaýewiň uly ornu bar. Elbetde. Başysyny şol aýdym bir ýerine ýetirip berseňiz sözümiz gowy bolmaz ýaly. Mene başsyn. Anam sizden aýdymy ýaýlama öwürmek bolsa bizden bolsun, ine siz üçin Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Akhomet Saparow çyn söýgü diýen aýdymy diňe siziň üçin ýaýlymda ýerine ýetirip berýär. Gel bu gece duşşygy. Ay asmandan seredip dur. Seniň owadan gözleriň bu kalbymda yer edipdir. Gel bu gece duşşygy. Kümüş gül ýakaňda kynna. Meni maýil etdi gülüm gözleň gözlerime bakanna. Üflefen kanat bolardım, sen uçmak üflefen cennet bolardım, sen konmak üflefen toprak bolardım, sen kaya küfefen yaprak bolardım. Seni üflegince yaşayacak bolar, dünyanın ahli düğünlerini bolardım.
Dünyavi gülfefer Mantığım yara Dünyani bir güne Falardım yine Gülleri külfefem Güller açardım Bunu külfemefem Falardım yine Bir finin boynuna Yaracak bolar Finin üflerince Yaşacak bolar Can çekirdim adama Mırlak girirse Köle dünya adamından kaçmadım Seni çınım bile Söylemeyen bolsam Boşka talan bu sırları her gün açmadım Boşka talan bu sırları her gün açmadım Siz ilk bilen aýdasym mene siz Ustad Halipa. Sağ olun. Bagtly kaka. Sebäbi sizin goşa ganatyňyz iki tane ogul perdendiňiz sizin käriňiz dowam edýär. Ene tanyň iň ul arzuwy. Şeýle bagtly insan hökümine, bagtly halipa hökümine siz sunwatda halipalyk derejesine ýeten, eýem şägirt ýetişdiren bir näçe şägirtleriniz at kazanan artist Türkmenistanyň halk artistiniň hormatly atlarynyň eýesi. Egerde size şu pursatda iň gowaýdym döret diýseler, olaýdym näme hakda bolardy? Olaydym bir bolmazdy, 3 tag bolardy. Bir watanım barady. Biri şagirtlerime wesiýetnama barady derdim. Birine ýene söýgi barady ýazardım. Sağ olun Halipa sizden garaşýan jogabym şodi. Şoň üçin elmedama eserleriniz hiç wagt sahnadan gitmesin. Sağ olun, sizin işinize üstünlük bolsun. Dowam edip duran söhbetimize Halipa özü üçin şeýle bagtyar döwürde, bagtly döwürde, gahrman arkadaly serdarly döwrüň saýrak bilibili bolan üçin bagtly duýýandygyny şeýle bir joşup gurrun berýärdi. Men aýdýan sözlerimiň aýdyň suwutnamasy, men ýerine ýetirýän aýdymlanmaň joşgyny da duýmak bolýardy. Çünki biz watanymyzyň saýrak bilibili diýip sözüni dowam etdi. Arkadaly serdarmyda, watanymyzyň asudalygy üçin, parahatlygy üçin, halkyň bagtly ýaşamagy üçin alyp barýan uly jogapkärli işlerine üstünlükler arzu edýän. Hormatly arkadaly serdarmyň jany tag bolsun, başy dik bolsun. Bizim songot işgärler bolup size elmedama ähli bayramçylyklarda gollaw berer. Halkymyzyň bayramçylyklaryna öz täze aýdymlarymyz bilen, täze sazlarymyz bilen, täze döreden eserlerimiz bilen çykyş edip ýyl günümizi begendirip durarys. Ayrılgan çiğel ağır gün
gülleri arkadan aşkabat aşıklarım şeheretin dünya birli boldun aşkabat sen yaşlığım kim sen geleceğim gözel şeherim sen aşkabat gecelerim sen obadan gözel şehir aşkabat gündüzlerim sen obadan Ediz şehir aşkabat çeşmeli bağlarım hem büyük dağlarım sayası sen aşkabat elim yüzüğünüm barıgın kurdaşı sen hep taşı sen aşkabat çeşmeli bağlarım hem büyük dağlarım sayası sen aşkabat elim yüzüğünüm barıgın kurdaşı sen hep taşı sen aşkabat asırlardan asıra geçip bakıp olsun senin yolun bütün dünya şehirlerinin büyük olsun senin adın aşıklarım şehretin dünya birli boldun aşkabat sen yaşlığım kim sen geleceğim gözel şehrim sen aşkabat gecelerim sen obadan gözel şehir aşkabat gündüzlerim sen obadan Ediz şehir aşkabat çeşmeli bağlarım hem büyük dağlarım sayası sen aşkabat elim yüzüğünüm barıgın kurdaşı sen hep taşı sen aşkabat çeşmeli bağlarım hem büyük dağlarım sayası sen aşkabat elim yüzüğünüm barıgın kurdaşı sen hep taşı sen aşkabat Görünür hayrandır, görümüdük armanlı Menin şehirim aşkabat Parakatlık, şatlık, hem avadançılık Paytahtım sen aşkabat Çeşmeli bağlarım, hem büyük dağlarım Sayası sen aşkabat Elim yüzüğünüm, barağın kurdaşı sen Hem taşı sen aşkabat çeşmeli bağlarım en büyük dağlarım sayası sen aşkabat elim yüzüğünüm barığın kurdaşı sen hep taşı sen aşkabat çeşmeli bağlarım en büyük dağlarım sayası sen aşkabat Sağ olun Ahmet Halife elmedama senalı dilleňizden arzular iňir ýürege ýakyn owazlar ýanglanyp dursun. Uzak ýyllar arkadaly döwrüň elmedama höýürini görüp ýaşaň. Sağ olun çakylymy kabul edip geleniňizde toýlar ömdüşimli bolsun. Mehriban oňlar, ne gördüňiz? Siz bugün sunwatym ma hormatym ma gepleşigimiziň bu sanynda Ustad Halifa özüniň mahmal owazyna güllere can berýän, bilbillere owaz berýän Gahrman arkadaly serdarly döwrümüziň wasytçysy, bagtly, hormatly Halifa Ak Muhammed Saparov bilen taýarlan gepleşigimizi sen etdiňiz. Ağıtım guli kemine Muallan epek var oğlu Siz halkımın büyük er oğlu Neyi tuğundan içirdin mey Bey huş ettin meni şol ney
Tarlavacın qanadı dey, başlarım kuyteyen lele, başlarım kuyteyen. Dağın eteğinde bütün şehrim aşkava. Sen qolmaq etlesin, toprak bağlardım. Sen saya kuytesin, yaprak bağlardım. Ahirman arkadağımız arzular umytdan dörep anamdan berkeýär diýe. Şoň üçin arzularymyzy umytdan döredip anamdan berkediýän Gahrman arkadağımyza, arkadagy serdarymyza alkyşlamazy ýollaýas. Gahrman arkadağımyzyň arkadagy serdarymyzyň işleri rowaç, mertebesi belent bolsun. Edi zamanlar insan ömrü edil erteki ýalydyr. Oň näçe uzak ýaşalan däl, owadan ýaşalan wajypdyr. Şoň üçin hem halipaň mahmala wadyna wasp etişi ýaly durmuşyňyz edil erteki ýaly owadan bolsun. Arzuly dünýäde owadan ýaşaň hoş wagtyňyz.